Salam iyileşler. Geç yakşenmenize. Merdan ağa. Salam geç yakşı. Hoş geldin. Gomy adaylarım. O geçerse esenlikler başta dağıtıyor. Esenlikler diyeli. Neme? Merdan ağa bugün soraw jogap gepleşigi. Kimdir akbarmaly bolduk. Ýaşullar biraz işleri var diyeli. Bundan soň ýaşullar biraz neme uğratdyk. Ni bugün soraw jogabyň üstünde nemäni gepleşelim Merdan ağa? Häzirki wagtda türkmeniň gündemine, gün ýüzüne diýeli. Esas problemalar vardır. Esas problemalaryň biri türkmenler häzirki wagtda daşary döwletleri köpçüliklerine akyn edýärler. Häzirki wagtda da bu köp ýyllardan bäri 2015-den bäri diýsem ýalňyş bolmaz ýa 2017-den soň diýsem ýalňyş bolmaz. Ýurdun baýlyklarynyň eýesi kimler? Türkmenistan bir ýerasty ýerüstü baýlyklaryna bir eýe bolan bir döwlet diýil we edilýärdi. Hakykatdan ýerasty baýlyklary, umbaşy ýerasty baýlyklary bar. Milyardlarça, trilyonlarça dollara barabar bolan. Ýöne bu milyardlar hem döwlet üçin, hem halk üçin işlänok häzirki wagtda. Bu milyardlar nirede? Ya bu baýlyklar nirede? Yani bar diýilýär, baýlyk bar, hakykatdan hem bar. Buny haýsy islenmek bir türkmen halkyndan tutup ýakandan tutup sorasam bir newti gazy barmy Türkmenistanyň näde derejede bar diýip sorasam, olam agzynda doldurup aýtyp biljek şekilde bir baýlyk bar Türkmenistanyň topraklarynyň aşagynda. Ýöne bu baýlyklar nirede? Ba bolsa bir ortada çykmalar, orta çykmalar. Yani bu halkyň ýagdaýy belli, ortada. Bu baýlyklaryň üstünde, toprağın üstünde halk ýaşap oturýar türkmen halky. Häzirki wagtda da halkyň ýagdaýy belli. Halk köpçülikden ýurtdaşyna göç edýär. Inu şu ekranda görýäňiz, Türkmenistanyň halkyň %75-80% owa ýerlerde ýaşaýar. Ýalňyş bilsem 75%. Bulan bir owanyň çet ýerdäki ýaşaýan bir owanyň ýaşaýjylary gaz ýok diýip, gaz çekip berin diýip bir wagt bu şeýle keçirip bir protest edipdiler. Öz problemalaryny, öz şikaýatlaryny dile getirip ekranlarda nägileliklerini dile getirdiler-de. Diýjek bolýanym häzirki wagtda halkyň ýagdaýy belli, ortada. Yani halk kösençli günlerde ýaşaýar-da. Yani öz halkyny öz topraklaryny terk edip, yani milyardlarça, trilyonlarça dollara barabar bolan topraklaryny, baý topraklaryny terk edip daşary döwletlere gulçylyk etmäne çykýar diýeli. Adyny dogry goýaly sebäbi şu modern gulçylykda häzirki türkmenleriň işläp beren nemesi, işleri ýa başyna düşüp beren günler modern gulçylygyň bir formulasy. Yani iş edip berýär, onuň garşysynda da pul alýar. Yani tayaklanyp, zynjirlanyp işledilmese de arkaň ýerde işledilýär. Inde ekranda görýär, onuň garşylygyna da pul alýar. Türkiýede işläp beren türkmenler şular arkalaryna agyr ýük alyp, onuň ýüklerini daşap berýärler. Yani ýalňyşmadan bir jaýdan göçen birleriň ýüklerini daşıýarlar. Indi daşary döwletlere çykýan türkmenler, yani Türkiýe bolsun, Russiýa bolsun tapawdy ýok, islendik bir döwlete işlemäni, işläp gazanç etmäne çykýan türkmenistanlylar şu döwletlere baryp döwlet işinde işlemeýänlikleri belli. Hiç bir Türkmenistanyň döwlet işinde işlänok, hususy sektorlarda hususy elçilikde işleýärler. Russiýa çykýanlar hem şeýle, Türkiýe çykýanlar hem şeýle. $400-500 garşylygyna ýa $400-500 gazanmak üçin işleýärler, maşgalalarny eklemek üçin. Her türlü öz nemeleri bardyr, maksatlary bardyr. Diýjek bolýanym, bu näme üçin beýle ýagdaýa geldi Türkmenistan? Türkmenistan halky nädip bu ýagdaýa geldi? Häzirki wagtda ýa nädip getirildi? Ol türk ýurduň içinde milyardlar var, trilyonlar var. Halkyň ýagdaýy ortada ine görşüňiz ýaly. İşläp diňe bir nemesini, wagtlaryny sarp eden oklar öz saglyklaryny bitirýärler. Bu türkmenler her kim her gele işleýärlerini Russiýadakylar köp bölege gurulşyk işinde işleýärler.
Türkiye'dekiler min şular ýalyk agyr işlerde diýjek bolýanym ýa-ni ikinji, üçüncü derejeli gulla öz ýurduny işlemen daşary döwletlerde işläp, ýa 400-500 dollaryň garşylygyny gulşulyk edýärler. Ve öz döwletini de ýaşatlar, gelenek öz döwletini terk edesler gelýär. Ol toprağymyz näme, ana watanymyz zat diýip näçe aýtsalar aýdybersinler ýöne hakykat ortada. O ýerde ýaşar ýalyk dällerini islenip bir adamın bilýär. Kazançyň kynlygyny, ýaşaýyş şertleriniň kynlygyny. Ýöne bunyň daşyndan esas problemalardan halkyň üstüne soňmak üçin şu baýlyklar we uğurlanýan trilyonlar, milyardlar halk üçin siňe nokta, ýani halk üçin siňmeýän bolsa diýmek buny birleri alýar. Ýani döwlet üçin, döwletiň ösmegi üçin gullanylanok. Ýani ösýän döwlet bolsa ýene şol owalar şu ýagdaýda bolmaz. Ýani owa köşelerini seredin. Ne derecede häzirki wagtda halkyň esasy ýaşaýan ýerleri şu owalar. O taýda da bular şu Aşgabat şäherini östürmek üçin daşary döwletleriň üstüne özüne çekmek üçin ähli nemeler şu Aşgabat şäherine ýatyrýarlar. Ol akylly şäher diýýär. Arkadaş şäher diýdi, ýene şoňa meňdeş nemelerini daşary döwletleriň üstüne çekmek üçin ähli baýlyklar şo taýda ýatyrýar diýerler. Hani baýlyk bolsa da ne derecede baýlyk. Şular ýalyk Merdan abi ifkaça ne derecede Türkmen halkynyň baýlyklary halka siňýär häzirki wagtda halk peýdalalyp bilýär. Ýani bu baýlyklar bar diýip aýdylýar da ýöne ortada ýok baýlyk. Ýani bu her kim mene özümden mysalardan men özüm bilenim bäri Türkmeniň tebii gazy daşary döwletlere satylýar ýa şular ýaly tebii baýlyklarymyz bar diýip aýdylýar da. Ýöne olum dillen dile aýdylýar. Olam kän aýdylanak ki esasy baýlyk agaltyn diýil o aýdylýardy. Buňa da gelersäze. Ýöne Türkmenistanyň tebii gazyndan gelýän girdejiler nerede häzirki wagtda? Nirek gidýär? Ýani bar bolsa eger bar bolsa ne halk näme üçin şu ýagdaýa geldi? Ýa näme üçin getirildi? Soraglar çykýar da orta. Bu zatlara kim jogap bermeli? Biz bunu ýine halkyň arasynda da gepleşýär bu zatlary. Halkam bu zatlary düşünýär. Ýöne sebäplerine barp bilenoklarda. Sebäpler nämede? Halk näme bu ýagdaýa getirildi? O şeýlece bir giriş ýatyp berdim sen izin dowam etdirsen. Böyle. Türkmen halky näme üçin şu ýagdaýynda saklanýar diýip aýtsak. Öncelikle tarihten aýtmalda 1865-nji ýyl Rus imperiýasynyň Türkmenistana häzirki Türkmenistana girip başlamak bilen soňunda ýani şu wagt Türkistan diýilýär, Orta Aziýany Biraz ýakynrak gepleýär, bir gatrak geplemede sesin bir hilek gelýär maňa. Görüjülere de şeýledir. Hawa iň soňuny 1881-nji ýylda neme diýerler da Göktepe halatynyň synmygy bilen şäherki Türkmenistan koloniýa öwrülýär. Oňsoň atawa ulan gelen öz topraklaryndan 95-nji ýyldan başlap 1895-nji ýyldan başlap ýani özi kärende ulan başlap onda da paxta ýani ak paxta agaltyn diýilýän neme şo wagt eýem geçýärler da ýani agaltyn diýilýän ösümligi diýýär. Sonun näram Türkmen halky imperiýanyň uruşlarynda harjandy, uruşynyň arka tarapynda nemesini akowyny aldy, malyny berdi. Bilmedim jorabyna çelle örüp berdi, nemesine çelle garaz diňe şol Rus imperiýasyna hyzmat etdi mesela. Aralykda bir näçe ýyllar Sovet Soýuzy ýani Sovet birleşigi geçdi. O taýda da Türkmen halky ulandylar, uruşlara etdiler, ýene de şo paxt etdiler. Ýani şu wagtky Türkistan bölegiň nemesi var da tebii
tebigatını daýadylar öz bakitleri üçin. Aral deňizi gurap ýatyr. Indi sertüsli kim dawatlar diňe şol näme-de koloniýanyň hemmesinde statusunda gezdiren soň topraklarda aýlandy, ekologiýa aýlandy, neft gazy daşaldy, edil şuwat gali. Şuwadam şonuň ýaly Türkmenistan Russiýanyň golasyndaky koloniýalaryň biri Türkmenistandaky. Şo sebäple halk ýurt daşyna çykmana mezbur edýärler da. Ýurt seniki däl diýe. Ýurt seniki däl, aşaky ýerüsti, ýerasty baýlyklary barada, milli baýlyklar barada hiç gürrüňem edilenok, üstünden etlenok. Statistika ýokdur. Statistikany näme patbony özleri ýöredýän bolmaklary mümkin. Hasawat üçin ýöne halka köpçüligini ýetirilen nokta sorawlar geljek. Näme üçin bilim baýlyklar falança näçe dollara satylýan bolsa, hanymynyň nemesi ýurda getirýän girdesi. Şonuň ýaly sorawlar başlanjak. Şonuň üçin statistikadan uzak tutýarlar, gork propagandasyny ýöredýärler, bahs edip, ýani ýol açyp berýärler Türkiýeге gidip işle, Katar bolsun, Ýewropa. Bir ýerde başyň çara gidip işle, ýöne ýurdun içi bilen işiň bolmasyn diýip. Ýurdun daşynda da bulatlara sesini çykaryp garşy giden däkilerin öýündäki maskalalarına rağmen bahs etýärler. Indi şol koloniýa diýip geçdik, şo sebäpli ýani ýurt ýani biziňki däl şu Rus imperiýa değişdi. Şonuň üçin hem üstlendik şekilde seni yönlendiripler, ýurdun daşyna da çykar, owadan depär, sokarda otayda öldürülenler, garyban saklar, öz isleýän bilimden beripler, garbyň elinden, eskerin elinden yaraganalar, diňe owadan ýöredýär, uzun boyly, inçejik, owadança olanlar, owadança eşik gedirip, senin eskerligiňi şoňa da buýsanmara, nähil diýýärler, şoňa da buýsanda da esker hökmünde görüp geljek. RPK diýerler da. Gullugy etdim, eskerlik etdim diýip, ýoksa biziň eskerlemizde ne ýara wa elinde, ne tehnologiýadan baş çykýar, ne goro öz ýurdun goramana mümkinçiligi bar. Şonuň ýaly o wagajalygymyzdan ýaly ýere sokulan diňe özüne gerek, ýani kul hökmünde saklamak üçin buğday ektirýärler, paxta ektirýärler, öz sebestoýumyzny götermeýän ekinler ektirip, ýene de şonu büdjetiň üstünden ýapyp, seni güýmeýärler da, ýani ýaşaýjy hökmünde bir demiň gelip gidip dursun, da garalyp durşoň çaýda. Ýörite halky aş saklýarlar, interneti kesýärler, bar nemeler, ýeriň astyndaky milliardlar almak üçin halky, türkmen halkyny şöyle gynap gelýärler da, ezip gelýärler. Bunlar da kimin eli bilen etýärler? Yerli dönükler diýip aýtjak, yerli ahlaksyzlar diýjek. Şolaryň eli bilen öz halkyny dep ezip gelýärler da. Ine Russiýa tarap gaz turby gitýär, neft gitýär, neft işlenen neft önümleri, näme diýerler, karbon diýerler, şonuň ýaly polkarbon diýerler, şonuň ýaly avia benzin, dizel, benzin, ondan daşary azot önümleri, mineral dökümler, ondan daşary tebiği gaz, ene şol
Rusya'nın yani kolonyası olan doğal meçhöründe ulanıp gelýär da yani toprağa ulanıp gelýär adamlardan soň fudur edip saklap gelýärler. Şoň üçin halk internetten şoň üçin ýapyp halk bilgilenmesin diýip bilgilense bir oýanma bolup koloniýa elinden gitmäne mümkinçilik berjek. Yerli dönükler jogapkärçilige çekiljek. Şoň üçin yıllar boyu öwredilip gelýän bilim diňe hasaplap bilmäne mümkinçiligi bolsun, adyny ýazyp bilsin. Dünýä maglumatyndan uzak dursun diýip internet ýapýarlar. Käbir ýerlerde bir megabit bilen ýok da internet diýilýär. Ondan ýurdun içinde aha Aýdyber. merkezleştirilen bir neme var da hökümet wadi bir neme görkezler. Hasat görkezler. Şoň üçin halky käbirler da bollar ýöýse diýerler ýani. Bulam postsovet nimäniň düzgüni Sovet aýdyndan galan ýani uniter diýip. Uniter döwlet ýurdan bolanda halkyň bähgidine işläp bilýär ýöne bular ahil diýýärler. Halky käbirler, merkezde ýaşaýanlar, merkezden daşdap ýaşaýar. Merkeziň töwereklaryny gözelleştirýärler. Ondan nähilerde gözelleştirýärler. Şondan gosbudjetden ýani ýurdun budjetinden harjany edýärler de o harjam nähilde pul aklamak üçin edýärler. Ol Aşgabatda ýa ahal welaýatynyň töwereklaryny zatny bezemek üçin hem edilen zatlar däl, ýol gurnaýarlar, aeroport gurnaýarlar, oteller, bitbas ýatan oteller, ýa-da awazadaky, ýa köl, ýa-da trassa gurnadyk näçe kilometrlik. Şonuň hemmedem Aşgabatyň töwerek bolaý nädende de Aşgabatyň töwereğine bolsun diýip edilen ogul hem pul neme diýerler, kazanýarlar, ýani pul aklaýarlar, ýüwlerini doldurmak üçin hem nähili diýýärler şu orslaryň öwredýän nemesi bar da ruslaryň haýsam bolsa bir bölgäni ýokarda turup bölekleri üstünden bastyryp ejnebi saklaýarlar halky ýani birlik bolup bilmez ýaly. Böyle. Indi biz şu wagt gurrun edýän nemämiz problemamız Mertana bu bir netije ýani bir sebäbiň bir netije ýani bu sebäbini nemesek sebäplerim sebäbine barsak ämädir sebäplerim bir netije bolup çykýar-da. Ine halkyň şu ýagdaýa gelmeginiň esas sebäpleri bar. Ine getirilmeginiň sebäplerinden biz odal aýdypdyk buny. Separaga da öz çıkışlarına aýdyp geçdi. Ýöne ýene gaýtala bu üstünde näçe dursagam al. Sebäbi esasy edilmeli problemlaryň biri de hani döwlet gurulşy ýok diýilýär bizde. Hakykatdan hem ýok häzirki wagtda Türkmenistanyň döwlet gurulşy. Sebäbi SSR'den ýani Sowet Soýuzundan 91-nji ýyl aýrylan Türkmenistan öz başlap bolanlar öz başlap nemesini statusun kabul edilenne şu wagtlar reformalar geçirilmedi da näçe reforma sözü has möhümmet durny şu wagt Türkmenistan üçin beýleki postsovet döwletler üçin hem zerur ýöne biz Türkmenistanyň nemesini aýtsak Türkmenistan üçin gaty we gaty zerurdur. Ýer suw reformasy ilkinjileriň hatarynda bir durýan nemesi durýanlaryň biri siýasy reforma, hem ykdysady reforma. Indi şu ýurdun baýlyklary eger Türkmenistanda şu reformalar geçirilen bolsa şu ýurdun bir baýlyklary bir grawy ýöne şu reformanyň öz esasyndaky dörediljek nemeler hem ykdysady reforma geçirilip şoň esasyndaky önümler esasynda ýa öndüriljek önümler esasynda da halk öz nemesini paýyn aljak da ýani öz hususy kärhanalar boljak.
şahsy kärhanlar umuman önümçiligi üst beriljekdi da. Hani bu elbette bu yer asty baýlyklaryň ol has nemeler esaslaryň biri bolup durýar. Hususy sektori men şo manyda aýtdym. Daşary döwletdekiler ya daşary döwlete çykanlar näme üçin näme üçin däl hususy sektorlarda işleýärler da. Yani baryp döwlete eýçilen işlenoklar ya bir kampaniýada bir ideýa öndürýän ya ideýasyny öz bilgilerini, kärlerini, hünärlerini esasında işleýän bir nemeler däl, şertnama baglaşyp türkmenleriň hiç ýerden şolar ýalyk bir nemelerde işlenoklar. Yani bilgisiz ýetişdirildi, bilgisiz boldy. Diýjek bolýanym, ýa-ni syýasy reforma geçirilmedi, ykdysady reforma geçirilmedi, hukuk reformasy geçirilmedi. Indi bir sapara bir sözü vardy da, şu men ýadymda. Toprak reformasy geçirilmeden diye bazı ykdysadyetine geçip bolanok diye. Bir aýdan sözde hakykatdan buňa üstürsen ya düýbeni seljerde bu hakykat bolup durýar. Bazı ykdysadyetine geçilmesi, yani bazı ykdysadyetine geçilmesi de erkin ýagdaýda saýlaw bolanok şu ýerde, açyk saýlawlar bolanok. Ýerde bulam hakykat. Yani bu zynjirleme görnüşi näýdi ne Türkmenistanyň häzirki wagtda ne bizim gurrun ne jen problemamyzy Türkmenistanyň döwlet bar bolsa eger şu döwletiň gurulşlary bolmaly. Şu döwletiň gurulşlary şu problemleri açyga çykarmaly, ekrana çykarmaly, gün ýüzüne çykarmaly we halk bilen ýüzleşdirmeli. Ine şu milliardlaryň gurruny häzirki wagtda biz etmeliler. Ya biz etsegem esasy nemelerde bizden öňürtü, has öňürtü döwletiň meclisi bolmaly. Ya bolmasa azat erkin ýagdaýda iş alyp barýan jurnalistler bolmaly. O jurnalist, häzirki jurnalist gün ýüzüne görüp ýören jurnalistlerimizden mysal getiremok. Men ýöne döwlet gurulşy bar bolsa hakykatdan hukuk üstünligi hukukyň üstünligi bolan bir döwlet gurulşy bar bolsa o ýerde azat erkin jurnalistler yetişmeli. Azat erkin ýagdaýda işleýän. Şolar şu zatlaryň gurrugyny etmeli we şolar açyga çykaran, gün ýüzüne çykaransa halka ýüzleşdirýärler de bu zatlar. Halk ýüzleşmeli bar bol bu zatlar bilen. Ve halk bu zatlar talap etip başlamalylar. Ýöne bizim türkmen nememizi, jemgyýetimizi ýa-ni yer su reformasy geçirilmänligi üçin, yerler eýetine berilmänligi üçin yere de topraklary da ýetişken neme ýok häzirki wagtda. Türkmen ýok. Esasy mesele şo ýerde, esasy problem şo ýerde. Ol ýeriň aşaňdaky baýlyklar näçe bolsa bolubersin, ýöne eýesi kim? Yani islenlik bir döwletem halk bilen döwlet bolýandyr. Döwlet diýmek halk diýmekde. Halk ýok ortada häzirki wagtda. Biz bu zatlary aýdýas, dile getirýäs elbetde. Ýöne her bir watandaşyň aýtmaly, bilmeli ýa talap etmeli meseleleriniň biri şu zatlar. Ýöne halk bir ýerde ortada. Halk ýok häzirki wagtda. Ol çäklendirme interneti gysýarlar, ol başga zady gysýarlar, elbetde gysýarlar sebäbi talap edýän adam ýok ortada. Talap edýän adam ýok. Häzir halk şu zatlary dile getirip aýdyp başlasa, problemler, esas problemleri düşünüp seretip başlasa, ya gurrugyny etip başlasa, halk düşünüp şu zatlara ýapyp bilerler öýdýän interneti. Ol internet diýilýän nemänem ol öz ýönden bolýan bir nemedir. Ony döwlet etmelilen bir nemede ýokdur. Häzirki wagtda islenlik bir nemeni döwlet alyp barýar da. Ýani daşary döwletde ýaşaýanlar internet çekdirjek bolsalar, öýlerine Wi-Fi çekdirjek bolsalar, döwlete neme diýen däldirler, şolar bir kampaniýalar bardyr, hususy kampaniýalar. Oşo kampaniýalaryň üstünde o kampaniýa bir näçe kampaniýalar we Wi-Fi internet çekýän kampaniýalar. Şolaryň üstü bilen şertnama baglaşyp neme çekdirýärler öýlerine, internet çekdirýärler. Türkmenistanyň nägelek hemme zat döwlete bagly. Ine şu yer su reforma geçirilmedik ýagdaýyndaky geçirilmedik nemäniň netijeleri da diýjek bolýan. Esasy problem şo ýerde neme diýär? Ol nädip geçirilmedi, näme üçin geçirilmedi? Onuň ýaşuly gurrun berdi bize. Ya halka gurrun berdi. Bu zatlaryň häzirki wagtda esas problemleriň birisi şu zatlaryň baýlyk bar, ýöne baýlyklaryň eýesi kim?
o problemalar şu yerden çıkıyor, kaynaklanıyor diyelim. Yani bu problemalardan halkı uzak tutmak için 7-24 kafe işleticiler yani hem işleticiler deyip şoloryalık problemalar ortaya atıp halkın yüzünü başka tatlara çekmek için bu oyunlar oynarlar. O oyunlar ne için oynayarlar? Eğer sen şu problemalar aytmacak bolsan hakikaten devleti gurcak bolýan bolsan ya devleti halkyň eline halk bolup el aljak bolýan bolsa problemalardan näme uzaklaşdyrylýar halk esas problemalarda. Biraz koş geçen Hı hı. öyle bir hasta halk öz problemalarını diline getirmeli. O doğru. Şimdi mesela ne için benim çağım mektebe var ya da ne için yaşıl könlük gelme kara kuşu İslam könlüğüneyecek kadının ifade. Yani böyle derek kep ifade. Saçın örmağına derek darap varacak. Ayağına kara kuşu derek kızıl kuşu yiyecek ya sarı kuşu. Erkin adam. Hükmünde ödünler varacak. Ya da yine ol bir misal ne için men Wi-Fi'nin çekilmene garaşmaly, o aýla garaşmaly. Ne bir de öýümde çekip berjek diýip bir ýyl owrak boldy mana gello, anna gello, fiými ýokmuşyn. Başdaýyna hökümet uğratjakmyşyn diýip indi biziň ýaşap, men ýaşap görün ýerim. Neme da täze mellekler diýip aýdym, dokunlarsyn. Aha. Ýurtda Wi-Fi ýok, internetem öli. Türkmenistanyň interneti. Indi şonu bar adet ýalar bolyn, ana çekjek, mana çekjek, ene haf güýçlüsi gelýänmişin, sizlere täze internet geljekmişin, odan sözler, bir da sorap barsalar, Wi-Fi'nin kabeli ýok. Plan ýerden goparyp gelmeli, şonu goparyp gelsek size dakyp berjek. Yani bir ýyl gowrak boldy, şunu ýaly çekidi. Yamal gelýär da. Ondan ya da näme üçin men ak maşin minmeli, ak ulagymyna gara minmeli. Indi şolar şu nemeler da bir zadyň netijesi diýdik ýa-ni. Indi halk bilmeli, halk bilmeli şu zatlar. Näme üçin hyzmat edilen okşan hemmeti hyzmat bolýardy. Näme üçin mekdepde molumlar, direktorlar posasyz gyjagaçlara mahkemeleriň aşaklaryna goýýarlar. Näme üçin ulag renkini tapat berýärler. Näme üçin isläne işin geýip bolanok, näme üçin bayramçylyklarda oturuşy edip bolanok. Näme üçin men tahtawazlara gitjek bolsam ýa-da kerkäge geçjek bolsam kerkiň aňdakara nemelere men pasportumy görkezip geçmeli, eskerdi u ýolda. Şolar hemmesinde problemajyklar da kiçiler mesela. Şimdi nereden çykýar? Diýmek ýurtda teň adalatga seredýän döwlet gurulşy ýok, sana hyzmat edýän hökümet ýok. Hyzmat edip biljek hökümet ýok. Ýa-da terror topar bar. Halk indi şoňa şo maýda problemalary aýtmak men düşünjümçe gerek gel. Düýpli kökünden ýapyşmaly. Häzirki döwründe özüň hökümetli görkezýän terror topar ýurdun başyndan gitmeli. Sebäbi işin oňuruny bugünkü Niyazowdan başlap soňky Berdimuhamedowlar hiç gaýsy öz işini oňuruny hemmesem Rossiýa imperiýasynyň kuklasy. Şoň üçin bular gitmeli, deregine de siýasy reforma getirip biljek, hukuk reforma getirip biljek, öz topragyny hakyky eýesine gaýtaryp berip biljek. Bu ýer su reformasyny edip biljek adamlar gelmeli derine. Şoň üçin halk azyk näme etmeli? Öwrenmeli, okumaly. Okanlar ýeri ýok diýen näşil biziň çykyşlanmaly, tin etmeli.
Indi nähili aklyna aýlanmaly hal. Yani öwün goýupdyrlar. Gazymyz ýok, sogumyz ýok, suwumyz ýok. Şonuň sebäpkärleri şu wagt özüň hökümetlik görkezem terör topar hyzmat eden o hyzmat etmek üçin gelen oglaty halka. Ýa-da sen adalatyny hukumy sorap biljek kadyet ýok. Yani döwlet ýok, döwlet ýok. Döwlet guruluşlary. Şu wagtky halkyň gerdenine ýapşan takatga ýaly bolup oturan topar gitmese şidatlar ýani syýasy taky gaýdanda ýurt bähridinde syýasy reforma edip biljek adamlar gelmeli, ýani ahlakly adamlar. Olar ýurdun başynda ulag sürüp çägede ulag neme at minip ýa yara gatyp edip aýdym gören adamlar gerek gel. Russiýanyň kuklasy bolup gören adamlar gerek gel olar. Şonuň üçin kökden ýapyşmaly, meselenin kökünden ýapyşmaly. Bolmasa senin bilim strukturaňda da ýani bilim sistemaňda da talyplaryň bary boş çykar, çäre gatnap çykar. Hemen okuyan zat diýip düşünýändir, olar çawaly. Ýok, sen dünýä standartynda ýoksun sen. Sen yani medisinany okap görenler kol vaksinasiýa edip bilen okar. Ýa-da transport okap görenler jurnal doldurup bilen oklar. Neme tawar geldi, näçede geldi, nähil ýagdaýda geldi. Ya çık giden olsa nemeden ammardan çıkanda da şonun nemesini doldurup bilen oklar inmarkda jurnal. Mesela kökünden ýapyşmaly. Şonuň üçin Rus imperiýasyny kowmaly ýurdumyzdan. Ya kowmaly diýende ýani bun birazcık nima bereli ýanky düşünüp biläjek şekilde düşündirýär bunu. Kowmaly diýen bun gitdiýeniň bilen nähili giderler mi Rus imperiýasyny? Asyl sowra şo ýerde-de. Ýa şu wagt Ukraina Russiýa bilen näme üçin görüşüp ýör? Ýa meni öz başda boljak diýip aýtdy Russiýa. Olam ýok, öz başda bolmarsyň. Men golasynda olarsyň diýip söwüş başlatdy, basyp aljak bu söwüşi. Öz başda Ýewropa goşuljak bolan eme. Türkmenistan häzir men goşup çykjak, sen nämeňde golasynda diýip şeşelemeýli, tinçip biler edýän häzirki wagtda. Ya bu soru alamatda. Indi diýjek bolýanym, şu problemalar şu 91-nji ýylda öz başlap bolandan soň iş edinip yer suw reformasyny geçirjek bolup bunam halk üçin, halka edip bermek üçin, halk gowy ýaşatmak üçin, ýani şunlary getirtmemek üçin halky, şu kösençli günleri görkezmemek üçin janyny ortaga goýup, saparaga ýaşulyna saw bolsun. Yer suw reformasyny bütün Türkmenistanyny geçirmek üçin çok işini başlatdylar. Bir näçe adamlar bol. Ýöne şol yer suw reformasy geçen bolsa, şo wagt bütün Türkmenistan boýunça Türkmenistan umumyny geçen bolsa, halk bu ýagdaýa gelmez ýene. Şadiýan arada bir ýerde şu videonu görkezdi, şadiýan gedaýlar diýip ýatdyrdy ama näş palk ekranda görýän videonu. Türkmen halky şolar ýaly palty görmezdi. Şu paltydan gelýän girdejiniň näme derejededigini aýtyp berdi saparaga. Dünýäde paltydan spesialist bar bolsa, şolaryň biri men diýip aýtypdy. Yani paltada ne derecede girdeyici geliyor Türkmenistan'a, ya Türkmen halkına, ya Türkmen devletine. Ne bulan gulun bağlı palta. Palta gulun bağlı. Ne diyecek bolýanym, şu reforma geçirilen bolsa, şu wagtlar Türkmen halkı bir ýagdaýa gelmedi. Olam nähili gelmedi, onun bir nemet geçeýin. Hususy nemeler köpeljekdi, boljakdy ortada. Hususy kärhanalar. Ähli nemeler şu döwletin lägine ya döwletin garamagynaky bar bolan nemeler hususlaşdyryljakdy. Yani yerler hususlaşdyryldy. Yer hususy eýesine berildi. Ol yer eýesine geçdi. Isly daý adam yani yer eýesi
iste o taýda ekrançylyk üçin yer alyp biler ya ekrançylyk edip biler şo yeri. O iste kärhana açyp biler şo ýerde bir öňünü göndermek üçin. O iste ýene bir zat bina galdyryp biler ýaşaýyş çaý üçin. O ene görüp görürsüňiz ýani Türkiýedakylar, Ýewropadakylar. Ýaşap gören binalar döwletiň garamagynaky binalar däl, ya döwletden bina ýaşaýyş jaý ber diýip elini serip durdular häzirki wagtda. Ýok, hususy nemeler gurýarlar, jaýlary, ýaşaýyş jaýlary. Hususy adamlar gurýarlar. Geçen sapara şu Halmurada kisin gepleşigine bir gowne maýtdy da, şu Türkiýede hakykatdan hem şu şeýle esasy sentr ýerlerde, merkezi ýerlerde binalar vardır. O şu binaların bahalary näçe milyard dollara bara var häzirki wagtda. Ine bu jaýdar söz da, yani bu kod sözi. Yani şu kod sözün üstünde eklenemelerin üstü açılacaktı. Açılýar. Aw. Diňe bir şowy bak nemeler binalaryndan bahas ýaly. Şu topragy bilen bile. Ýanky bahalary var, ýanky topragyň bahalary. Ýanky merkezi ýerlerde. Onta ol toprak berilenden soň ol topragyň aşagyndan yer asty baýlyklar çykdy. Oňa neme öz gymmatlylygy bar. Bulan bir bilen zanjirleme görnüşine gidýär. Ine şul hususy eýçilikler peýda bolajak diýip orta çykjakdy. O döwletiň garamagynaky bar bolan äkli zatlar hususlaşdyryljak da ol döwletiň garamagyna da galjak geldi. Bular orta näme etdiler? Şol zatlary halk üçin, ýani halkyň behbudi üçin, halky bir gowdurmuşda ýaşatmak üçin janyny orta goýup şol işleri etjek bolup bir ýaşaly. İnsanyny näme etdiler? Bok döktüler üstüne. Kimler tarapyndan döküldi bu boklar? Elbetde nişol özüni men hökümet adamdy diýip gören adamlar üstüne döküldi. Bolmasa halk tarapyndan dökülmez bu boklar. Ya bir tökmetler. Pulurlak gaçdyr. O ne paltan pul näden aldyr? Ne ýurdun içindäki oğurlanýan pullar, trilyonlar, milyardlar ne derejede oğurlanýar. Indi men neme okuwa Türkan bir zada gawat diýelim. ChatGPT'den soradym diýeýin onda men. Dogry bolar ýalak. Burmat men şo neme deýin. Soradym da Türkmenistan 2015-nji ýyl, ýanky şu wagtda çenli, ýa 2010-dan bäri daşar döwletlere näçe kub metr TV gaz satdy diýip bolun bir neme çykardy. Bu statistikasy ýok da bir maglumat berdi maňa. Türkmenistan 2015-den bu neçenli diýe Hatay Halk Respublikasyna 415 milyard metr kub TV gazy satypdyr da. 415 milyard metr kub TV gaz satypdyr. Ine buny Türkmen portalyň paýlaşdyr. Öz nemesinden habar kanalyny ýöne. Buna giňişleýin neme bermändir. Statistikasyny berilen ok. Ýöne şeýle sözde aýdylyp geçilýärdi. 415 milyard metr kub TV gaz satypdyr diýip. Bu Hytaýa satylan 2015-nji ýyldan şu neçenli. Russiýa satylany 2015-nji ýyldan häzirki neçenli Russiýa satylany 5,5 milyard metr kub TV gaz satypdyr Russiýa. Bulan diýe Türkmenistan bilen Gazpromyň arasyndaky bağlaşylan şertnamanyň esasynda diýerde bular näme derejede dogry, ýani bularyň habaryny da ananyp bolanok. Ýöne bu beren habarlaryny bir nemelerini anlamak üçin aýdýarlar da, ýöne biz anlamak üçin beren bolsalar biz şundan ýapyşmamyz gerekli da sebäbi näme üçin ertesi gün soralarına näme üçin onu otayda ýalan maglumatlar paýlaşdyňyz diýip. Indi diýjek bolýanym, bu metr kubuny ýa bolmasa her kubuny 1000 kub bolsun ýa 10.000 kub bolsun, ýani ulalaşyk esasynda neme diýerler bu satmak nemesini. Men düşünýüşüm bir ýalňyşam bolup biler. Men bu statistikasyny çykarjak bolup dünýä arenasyndaky mesela 2015-nji ýylda dünýä arenasynda dowa ýa-ki TV gazyň bahalary näçe diýip neme çykardym bolyp şu wagtky 0,055 sentden satypdyr da Hytaýa Türkmenistan. 0,055 sentden. Awa, ýani şu wagtky nemesi 2015-nji ýyllaky dünýä arenasyndaky halkara nemeler
TV'ye garın bakasından nemesini çıkardım bolin. Şondan satıplar. Indi bärde detallayın nemesini beren oklar da statistikasını. Türkmenistan öz TV'ye gazyny Hytaýa şunça bakadan satdy ya bolmasa 1000 kubyny, 1000 kub metrini şu bakadan satdy diýip şo detallayın statistik maglumat ýok. Yani bu maglumatlar näme üçin ýok? Ya bu maglumatlar näme üçin gizlenilýär? Yani bu diňe Hytaýa satylan. Tabi ondan köpem bolup biler. Ya Russiýada 5,5 milyar kub metr satypdyr diýip aýdýar. Bulan düýbünden ýalňyş gelýär. Sebäbi Russiýa bolmadan Türkmenistanyň gazyny Türkmeniň özünden Russiýa bolmadan elläp bilenok. Sebäbi biz aýdyp gelýärdi öňden bäri. Türkmeniň ýerasty baýlyklarynyň ýeklijesi Russiýanyň eline diýip. Bu da bir näme Allah işleri ýalat bir Allah waş nemesi da bu. Sen pikir edip görüň ýa Russiýa bolmadan Türkmen gazyny daşary döwletler sen satyp bilmek, satmak mümkin der. Yani geçen neme aýdypdy, Halmura dağı aýdypdy da. Geçen ýetmişinde aýdypdy, öňem aýdypdy. Şu 2003-nji ýylda 2003-nji ýylyň 10 aprelinde diýip ondan soň men bu nemesini gözledim internetden. 2003-nji ýylyň 10 aprelinde Türkmenistan bilen Russiýanyň arasynda Türkmen gazyny 25 ýyl möhleti bilen her ýyl Russiýa diýip, her ýyl Russiýa 70-80 milyar kub metr TV gazyny iýermek hakynda karary bol çekişýärler. 25 ýyllyk. Her ýyly 70-80 milyar kub metr. Siz pikir edip görün 2003-nji ýylyň ýaz dagowar baglaşýar. We 1000 kub metrini $300 satmak hakynda alalaşyk baglaşýarlar. 2003-nji ýylda. Ve şo wagtlara bazar bahasy $500-550 aýdylşyna görä. Aýdylşyna görä şo wagtlar. Ne ortada bir soru çykýardy. Yani şu nemeler düýümden şu men hökümet diýip berenlerim ya goşadyrna içinde hökümetiň Türkmen halkyna berýän nemelerde maglumatlarda şular. Näme derejede dogry? Türkmeniň TV baýlyklary, ýerasty baýlyklary lukgulgyna satylyp otyr taşary döwletleri. Alyp otyrlar ruslar, öz gazyny ulanyp otyrlar. Ondan gelýän girdejem ýok. Yani bir pikir edip görüň ortada Türkmenistan banky ýok. Banky yani pikir edip görüň bank ýok ortada. Geçenem aýdyp geçdik ya. Taşary döwletlerde işleýänler öz pullaryny diňe ellen emedýärler. Bank sistemasy ýok. Dollar beren oklar. Türkmen haýsy biri Türkmenistanyň banklaryna baryp öz eline bar bolan valyutalar näki dollar bolsun, euro bolsun, tapawdy ýok. Islendik bir näme bolsun, valyuta bolsun, şoň bank hasabyna bölürdi. Haýsy Türkmen ya haýsy Türkmen bankdan näme aldy? Valyuta aldy, dollar aldy, euro aldy. Ya altyn aldy, haýsy Türkmen? Yani bu hakykatdyr, bu ýüzleşmek gerekdir. Ya haýsy Türkmen öz puluny bank sistemasynyň üstüne Türkmenistana uğratdy, daşary döwletde gazanç işläp beren Türkmenler. Yani asıl mesele daşary döwletde işlemek däl. Asıl mesele beýdiysem näme etmesinler. Yani asıl mesele biz näme üçin daşary döwletlerde işlemeli, şol baýlyklaryň üstünde otyrka. Yani şunu getirtmemek üçin yine buraya da kaytalayın. Şunu getirtmemek üçün ya şunu yaşatmamak üçün yaşattırtmacak olup kellesini eteğine salıp ehli cevapkarı öz boynuna alıp saparağa. Vaktinde yersu reformasını geçirmeyene sıynaştı. Halk kolladı mı? Türkmen halkı, Türkmen cemiyeti. Her vakti uğurlanıp duran milyardları, trilyonları biz aytıp veriyoruz yani. Uğurlanıp duran Türkmen özünü men hükümet deyip tanıtıp gören adamlar tarafından uğurlanıp duran, uğurlap duran milyardlarını aytıp veriyor. Ses çıkaryan Türkmen var mı? Ya Saparağa Tökmatadan adamlardan ses çıkaryanları var mı? Halmuradağa Tökmatadan adamlardan ses çıkaryanlar var mı? Yok. Ne aeroport meselesi. Aeroport. 2 milyar divaları son tegelepler. 2 milyar dolar. 2 milyar dolarlık aeroport vuruyorlar. O aeroportta da yani arada bizim Telegram haber kanalımızda da
havar çıktı yani Rusya Mart ayına için yatırdı deyip Türkmen Hava Yolları önleme katna ularını. Ha, bu ne için böyle? O tayda samolyot mu alsana o yerde. Ya, asıl mesele şu yerde. Nereden ha? Yani bunu inninni bir ne edecek olyasa, ana izine şu zatlar etmeden, ya şu reformalar geçirmeden hakiki devlet kuruluşunu kurup bolmajaktığını, bundan agrik devam ettirip bolmajaktığını elbette şu vakt saparaga da aytıp geçipdir. O sizin eniniz näme bolýar şu zatlar geçirilmesek ýene bir 10-20-30 ýyldan diýip aytyp geçipdir. Şo günlerim ýaşap otyr häzirki wagtda. Bütün halk bol. Bular üçin orada piňine-de ne bileyim jogapkärçilikden çykýar. Merdan halk bolup bu zatlaryň nemetini çekýän bolsa bir ýerleşmesi gaty bolsa neme ýazypdyr da şu ýerde. Häzir ekrana getireýin. Getireli. Halk hak edýär diýen ýalyk manyda. Bir ýerleşmede ýaman gowy zat ýazypdyr bular. Ha. Nany oçura durup arkadaga şöhret diýip bilýän bolsalar diýe hak edýär bu halk diýe şu adalatsyzlyga diýe dogry aýdýar. Eger şu zatlara bir şeýsini çykarmaýan bolsa, şu zatlar görüp düşünüp o problemalary ortağa atyp bilmeýän bolsalar, demek hak edýärler. Ha indi şu neme vardır indi? Şu gorku propagandasy bar da merdan ýa sen aýdyp geçdiň polis meselesini. Şu näme üçin siyasata goşulmak, o siyasat goşulmak jenayet jogapkärçiligine çekilen ýalyk bir neme getirdiler da siyasaty türkmen halky üçin gaty bir aýylgan ýa-ni ölüm bilen barabar. Yani goşulsaň hem ölýän diýen nemeni berdiler de emajy şolar ýaly gorky saldylar da. Bu näme üçin etdiler? Yani bunu öz-özünden bolýan zat däl, bu propaganda ýörüýdi. Halkyň beýnisine halkyň beýnisi ýuwulyş sözler bilen, gorkular bilen. Indi şu halky taýaklap ýörenler bar. Şu halky taýaklap ýören adamlaryň kanda şu baýlyklar. Şol adamlaryň peýdalanyp bilen okşa bar. O meheme bolsun, ne çom bolup çöregi oturanlar bolsun. Ol beýle pawon oturup ýörenler bolsun, tapagy ýok. Şu halky taýaklap ýörenler, şolaryň peýdalanyp bilen okşa baýlyklardan. Afistan resmi taýdan valyuta alyp bolmaýan bolsa, ol halk Afistan resmi taýdan valyuta alyp bolmaýan bolsa, bankyň, ýagny merkez bankyň ýoklugy diýe. Elbetde şeýle. Diýilmän ýok. Beýleki banklary aýyr merkez bankyň ýoklugy, hakyky şu merkez bank ýok. Ene şeýle any şol sesini çykaryp bilmeýän bolsalar, şolaram gorky diýen bolsalar, diýmek şu gorky diýen adamlar, şu döwletiň milliligini goraýan adamlar, ne bilen bir halka, senem halk, ya biz görüp oturamyz, islenip bir halk, görjülerim bir halk. Şu halky bizi taýaklap ýörenler halk, ine şu pawon ötürüp ýörenler. Olaram halk başga ýerden gelen oklar. Näme üçin taýaklaýarlar? Peýdalanýarlarmy şu milyonlardan, milliardlardan, trilyonlardan? Ýok, peýdalanan oklar. Onda näme üçin taýaklaýarlar? Hyzmat edýärler şu sistema. Ýalar. Ýok, etmeni kağıt goşup geçeniz taýy. Mesela para İslam döwründe reform etjek bolup geçen döwründe halk köpçüligi şoňa garşy çykdyr. Düşünmändir, ýer eýerler diýip aýdyn, başlyklar zatlar olar hökümdar bolup otyrlar. Olar has agyr garşylyk görýär. Bunun dogry diýip dogry boljakdygyny düşünenler bolupdyr, ýani olar gata bolupdyr. Indi şo döwürdäki adamlar şu adam ýaşapdy. Gördirki ýerini ýetmeden bolmasa, indi şol adamlaryň oglanlary bar, ýetişen şol adamlaryň akdyklary bar. Indi bu tarihda taparaň etjek bolan reformasy ýersuw, ýani yerli
yaşayacağı öz topraklarını qaydyp bermek nemesi da gerekedi. Şimdi şol wagtynda akıl yetirmedik adamlar şu wagt oğluna gyzyna şey adaylar düşündürmeli. Şu wagtky ýaşlar ene şu wagt şu 94-nji 92-nji ýyllaryň 93-nji ýyllaryň ýagdaýyny reformasyny synlap görüp bilen adamlardan soraşdyrmaly. Hakykatdanam şu etmeli boldymy? Şu näme şu wagt goldamadyňyz biz şöyle gul bolup görmedik. Orta Türkiye beýlek ýurtlar diýip ýa ýurdun içinde süýrenip görmedik. Yani halk yani halkda bir isleg dörenmeli. Şol reforma yani öz behgidine bolan reforma isleg dörenmeli. Aladas net başlamaly, gerek ýerinde soramaly, gerek ýerinde informasiýa bermeli. Garaz öň bir şans bolupdyr, onu peýdalap bilmendirler. Endi ýene-de bir şans bolupdy. Dünýäniň özüne alyp barşy ýani dünýäniň çaýkanyp durşy, Russiýa imperiýasynyň çöküşe barşy gününden diňe Türkmenistan üçin yani Merkez Aziýa yani Türkistan üçin bir şans bolupdy da öz başdaklyk elde etmek üçin, erkinlige çykmak üçin, öz topraklaryna eýe bolmak üçin, gul hökmünde dünýäň özüne sermen görme, öz mertebesi bilen ýurdun içinde ýaşamana şans bolupdy. Şonuň üçin her bir watandaş watandaşlyk borjuny yerine ýetirmeli. Yani kimsenin aňyrsyna Türkiýe'dakiler etsin, ya käbirler etsin, bizim soň ýaşar diýmelder. Yani göreşme nemese göreşme häsiýeti bardyr, öz erkinligi üçin göreşme häsiýeti. Şol ruhy özünden soňkulara da geçirmäni öwretmeli. Şunuň ýa-da mudama erkinligi üçin göreşmelisin diýen bir nemeni oturtmaly da çağlarynda, aktyplarynda. Bolmasa häzir alyp berdi. O Milli Halakatçı Komitesi alyp berdi. Ertek gün Milli Halakatçı Komitesi'nin yerine şolaň ýolunda dowam etbiljek adamlar gelmeli halkyň içinde. Olar kim taýinlamaly? Bu şöyle gerekleşip durmala nemedip öz erkinligi üçin, ýurt bahwidi üçin we görüşip bilen adamlar yani jemgyýet bir nemetmeli, aktivleşmeli, canlanmaly, özüni değerlendirmeli da özüni. Yani gul bolup mudama bolup ýaşap bermek bilmedim näme derejede dogry. Garnym doýa diýeniň bilen garnyň madoýany garanan ýa ýersin ýa ýmersin. Öz ýurdunda öz watandaşyňdan taýagyp yani papaklardan taýagyp bulardan gorkýar. Şonuň üçin şansy sypdyrmaly däl şegerek. O soňky şansymyz. O hem üstüne de ýol görkezip duran adamlar we ortaçylyk ne biz edeli ine biz şunun ýaly toprak senki, toprak sana gaýdyp gelmeli. Üstünde aslında bir milyardlar dollaryň badygyny, ýene şo milyardlar dollara özümiz eýe çyksak, çağalamyzdan sagdan ösjek, harbylarymyz modern harbylar boljak, özüni gorap biljek. Tozap ýatan çöllerimiz tehra öwriljek. Çöller tokoylygy öwriljek. Ekindarlyk, maldarçylyk hemmede yani makro ekonomika diýär yani bir zady nähil diýýärdiň atom var özünden uran işlenen uran vardır özünden güç nemet berer daş döwrüni güçlendirip şonuň ýaly döremäne mümkinçilik bolsa soňa ýerim tutturmasaň boljak da spesialistleri ýetişdirsem. Ýalnsa her kim öz mertebesi bilen ýaşap biljek, her kim öýü bolup biljek, her kim öz çağatynyň ýanynda maşgalatynyň ýanynda girip çykyp işläp biljek. Türkmen ilkmanda bolup dören däldir, enesinden dogma ilkmanda sergazdan bolup
Onun ýaly şoň üçin aklyň aýlanmaly diýjek. Şonu aýdan dedim men Şähbat. Awa. Soraň baga bolsa ber. Näme? Ýa-ni ýer su reformasy geçirilen bolsa hususy iýeçilikler köpeljek diýip aýdyp geçdik. Yani häzirki beýdisek häzirem görüjilerden ýa dinleýijilerden biz dinleýänlerden sorag çykmagy mümkin. Häzirem ýer su nemesi bar? Ýer su diýjek bolan başdan. Hususy iýeçilikler bar. Oşalarma işletip berdilen soraglar berjekler da bular. Sen önemçiligiň ýa-ni kärhanaň bar, elbetde bardyr. Barym Türkmenistanyň. Ýöne ol kärhanaň islenlik wagt seniň elinden aljak bolsalar alyp bilýärler. Islenlik wagt sen üstüne çöküp niteler çöküp bilýärler. Ama şo wagtlar 91-nji ýyllar şu ýer su reformasy geçirilip ýörkä ýa-da dol ýagdaýda bütün ýurt umumyna geçirilen bolsa, hususy iýeçilikler ortağa çykan bolsa, häzirki wagtda Türkmenistanyň ýagdaýy näçe ýagdaýa geljekdi. Yani pikir edip görün. 5 milyon halk var. 5 milyon halk. Onun 5 milyon doğru değil häzirki wagtda. 7 milyon ýowaý gelir, on goşadyr näme üçin alaly. 5 milyon doğru değil, yani 3 milyon 4 milyon bardyr ýa ýokdur. Başa 5 milyon bolsunlar. Dünýäde 4-nji ýerde TV gazyň boýunça. Şu 5 milyon halk şu 4-nji ýerdäki TV gaz baýlyklaryny bilen sen ekläp bilmezmi? Yani bu köremedim. Bana soruyorlar da şeyler. Yani yanımdaki, töwerümdäki daşöre adamlar da yani Türkmenistan hakkında nemes gurrun çıkanlar. İnternetten seyredip görýärler halk nemesi, halk sany näçe. Baýlyklar hem şonça diýip. Onu siz her biriňiz näçe millioner bolmada häzirki wagtda diýip bize bana şonu sor nemeni berýärler, atýarlar. Onun sebäplerini düşündirip berýän on kellelerini aýkýarlar. Indi şol önemçilikler bolan bolsa, ýagny hususy kärhanalar bolan bolsa, sen häzirki wagtda Türkmenistanyň Türkmen halky bu ýagdaýa gelmedi. O taýda islenlik bir neme çykyp biler. Yani görýän şu wagtky durmuşumyzda görýän önemçiligimiziň ählijeti. Yani mesela näme diýeli? Yani sanaýlaşma, yani senagat toplum ortağa çykjak da senagat toplumy, yani senagatlaşmaly häzirki wagtda Türkmen dünýä 4-nji senagat nemesi sanaýy sektoruna girecek bolupdy. 3-nji 4-nji Türkmenistan özüň tek başyna başlany. Başyna başlany ýa-da ChatGPT emeli an ortağa çykdy häzirki wagtda. Robotlar üstünde iş alyp baryp oturýarlar. Türkmenistan bolsa mehanizm nemesini döredip bilen ok häzirki wagtda. Ne görýän häzirki wagtda şu nemeler bolan bolsa şu guruluşyk sektorunaky ulanýan ähli harytlar bar. Şolaryň ähliçe Türkmenistanda önmeli bolardy. Yani diňe guruluşyk sektoruna, yani gün ýüzündäki görüp gören ähli nemeňiz, iýmitler bolsun, azyk haryt bolsun, guruluşyk sektorunaky bolsun, geyim geçim bolsun, aýaňyza ýa köwüşüňiz bolsun, tapawdy islenlik bir nemeňiz, harytlaryňyz Türkmenistanda önmeli bolýar. Yani şu önemçilikler ýola goýuljak Türkmenistanyň her bir adam bolmasa da bir halkyň 80% iş adamsy boljak. 80%, 75%. Kiçik kärhanalar açyljakdy. Meselem aýdal sen gapy ýazajak bolýan. Gapyň nemesini ýa-ni böleklerini sen daşa ýurtdan satyn almarsyň, öz içinden öndürersiň. Ya gapyň ruçkotyny ýa tutawazyny. Ya aýny önemçiligini ýola goýjak bolsaň sen türkmen çägerlerinden aýny ýasap bolýar. Arada maňa biri jaň edýär ýa İstanbulda işläp bereken. İstanbul, Türkiýanyň İstanbul iş neme şäherinde. Yani plastik çıkaryan kärhanada işleyen ýa-da bir surat uratdy, yani polipropilen haltaly polipropilenler gelipdir da. O ýüzünde madeýin Türkmenistan ýalylan şoň suratyny uradýar. Yani şol polipropilenleri yani Türkmenistanda bu ite dökün, yani ummasyz kämbi, yani nevit gazy boýunça dünýäde 4-nji ýerde duran Türkmenistan o nevitten gazdan alınýan ölümler bar. Ya gaýtadan işlenýän ölümler, ýa polipropilen, ýa bolmasa ol ak penoplast bar, ol nime, ýeňil nemeler. O zatlar ýazap bolýar, ummasyz zat ýazap bolýar, ummasyz. Yani bulan önemçiligini
halkın içinde, öz döwletiň içinde etmeli bolsunlar. Etmeli. Şu zatları etme üçin, şu zatları ýola goýmak üçin, ýani hususy sektor önümçülük. Önümçülüği ýola goýmak üçin ýer-suw reformasy geçirilmekçidir. Ha bu geçirilmeli ýaşap bolanokdy. Ne ýaşap bolmaýan nemini görüp ýör. Halk başa döwlete çykyp hususy sektorlarda işleýärler. Şu kiçi önümçülük bolsa-da, kiçi kärhana bolsa-da iň kicesi halkyň 70 ýaş prosenti önümçülük bilen meşgul boljakdy. 70 başy 50% bolsun, galan 30% daýgançylyk bilen meşgul bolsa. Bu Türkmeniň topragyna näme eksem öňen o häzirki wagtda. Daýgançylyk bilen meşgul boljak bolsalar eger. Burada bir önümçülüğün bir görünmesi, daýgançylygyň. Sen önüm öndürýän ýerde hasyl alýan. Ne Türkmeniň gelen ýagdaýy. O tebii gadyny sen mümkin näme şu wagtda sen Türkmenistanda näme üçin milliarder ýok ýa millioner ýok, resmi taýdan tasdiklanan. Näme üçin ýok? Ýok. Ne şeýle? Soraglara geçeli. Soraglar bawarsa. Küçük soraglar. Hugo Dugo diye men pikirimçe ağam arkada Şokrat diyen adam bağışla. Näme diýär şu ýerde? Men pikirimçe ağam arkada Şokrat diyen adam düşünjesiz diyen ýalap düşünje giýip bolsa arajamyzy hereket bolmagy mümkin diýär. Yani bu düşünjeni sen istemeyen adama sap bilmersin adam, yani bu hakikatlar oraya yüzleşen wagtda biz haklar diýip biler. Hakikat bilen yüzleşýän mi? Şu wagt hakikatyň içinde ýaşaýan türkmenler, Türkmenistanyň içinde. Hakikatyň içinde ýaşany, ýalanyň içinde ýaşaýarlar. Diýmek bu ýalanyň kabul edýän bolsalar onu hak edýäňi diýmeli bolýar, başga diýer söz ýok. Ütköşük soragy ma ýok, pul geçirenler we hemmäňiziň kiseňizde bereket, kardeşler, watandaşlar. Şu ýerde umyt, Leon İbo, täze zaman. Hemmäňize minnetdar, kiseňize bereket. Hemmäňiziň. Şeýlerek Merdan ağa. Ütköşük soragy ýazýan ýok. Wi-Fi aman hiç diýip bir illeşimiz ýatdyr. Wi-Fi özümüz haýyş edip 6 aýda diýe, näme diýe? Wi-Fi özümüz haýyş edip 6 aýda zordan çekdirdim. Wi-Fi geleni 2 aý bolup 3 aý geçdi diýe. 3 aýa gitdi diýämi? Türkmenistan. O Türkmenistan'da şeýledir, bu geňörürlük demesi ýok. Türkmenistanyň ýagdaýy taram şeýle. Türkmenistan'da. Bu halk näme etmese, halkyň özü islemese, bu zatlar özünden hiç açaryn bolýan däller, özünden boljak bolsa Türkmenistan bir wagt düzelerdi. Yani bu ýagdaýa gelmedinden öň düzelerdi. Wi-Fi diýilen näme? Yani bu bir döwlete bagly bolmaly bir näme däl, yani hususy sektorlar, hususy işletmeler buny. Hususy kärhanalar, yani kampaniýalar diýil, kärhana diýmen. Hususy kampaniýalara näme etmeli, geçmeli bular. Türkmende bir zanak näme bar? Kampaniýa bar olup. Nemeni öz vilayetimden aýtdym, Mar Telekom, Lewap Telekom, Daşow Telekom, şoňa meňdeş nemeler var? Bir tane kampaniýalar var, Telekom diýen. Başga näme ýok. Oňa bir tane liniýasy var. Liniýa ýok. Ya onu sizin ýanynızda yer ýok diýip pul işlemek üçin şolar ýaly bahanalar aýdýarmyşynlardy. Evet, men näme alamda nomer aldım da ýönetemde. Nomer aldım, bolan kontrakty
okudum da kontrat bağlaşan. Aha. ZAO diplomatik yukarıda ZAO alternatif yani zakriti aksanların общество ya da yani yak faydalı cemiyeti. Ondan benim soradım şu taydan işgärlerde. Anneme dedim da dedim devletin nemesi mi dedim ya da bir karhana mı şahsi karhana dedim yok devletin ki ya da Ha. görem şolar işgärlerim ya bilen ok ya bilse de şol neme halka nemen bermejek bolýarlar da informasiýa ýer etmezler. Bärik çıkan bu son onu internetten izlerleştik. Kolin Rusya değişleken Rusya'dan bir adamın adına burada altına. Yani bizim telefonlarımdan kontrolda. Hem adamın Rusya'nın kontrolünde de telefonundan Wi-Fi internet yani internetin yollarına garad bir ýerde bir zat kıymıldasa nemäň şu Russiýanyň protokoluna gawat gelmese karşylyk görýärdim da. Ne ýöle çende neme bar şäherde. Batýa diýip bir neme söwdegar we ýoluň arasynda neme kuruş neme bar dukan bar. Şonundy Türkmenistan hem beriniň bolşýaly ýölteniň maçapar köçeginde ýaşaýarlar. Şäherde. Kanimrandır hatta tuvarlar, rahatları yollar, rahatları kanimran. Öz polusunun denini oňartýa betonlar dedi. Son goňşularına aýtýa da olanlara. Olanlar men size diýär neme alygam tölecek diýär. Ýa-ni temendiňi nemäňden berjek diýär. Ýani kuruluşy nemelerinde köçäni neme deliň de trotuaryny oňaralyň, betonu ýalyň adam geçerýär bolsun diýerler. Ondan bu Mehmet ilan zaten hem yerde tarakanlar var. Devlet günde de batya ha. Etçek o zaman öden onlar illen işin olma. Etmek bolanok diyorlar. Görem Mehmetler seni korumalı Mehmet şu zatlarla iş olmalı değil Mehmet gelip trotuara beton koyma diyorlar. Yani sen ayağın gidip gelende yörende ya halk geçende rahat olmasın yani nähil diýýärden medeniýetiň içinden girip çıkmasın diýen nemänder ýalarda şol ýykymrykça nemelerde nemesin öwreşmesin Palçyň içinden ýöresin halk diýär. Palçykdan öwresin diýärler. O diňe halka garşy işleýänlikler açyk aýana bularynky. Ine şu halka bahs edýänlerim şondan öňe şu problemleri dile getirýän ýa ekrana çykyp aýdýan halka garşy bahs edýänler. Yani ol näme kanuna da gawat gelýänler. Kanun diýilen näme Türkmenistanda ýokdur, Nursultan bir aşançyly baýdyr, gaýtala baýdyr biz görýän watandaşlar. Türkmenistanda kanun bolmasy mümkin näme? Kanun boljak bolsa hukuk reformasy geçirilmeli o ýerde, hukumy üstünde bolmaly. Hukuk reformasy geçirilmeden sen o ýerde kanuny üstünde ýa kanuny işlemesi bolup bilmesi mümkin näme? Eğer kanun bar bolsa biziň merdam kömmet kardeşimizin owurlap alyp gitdiler. Şonu açyk suud ederdiler ekranyny. Açyk suud. Yani owurlap ekit bilmeli däldiler. Kanun bar bolsa. Ya bahsetmeliler halka şular. Ene şu halka garşy işleýänliklerini gözler, tutnamasy ne şu. Ondan ortada kim watan dönügi bar ya, kim halk dönügi bar ya. Sonra orta çykýar ortada. Halka karşı bahsetip görenler halk dönügimi, watan dönügimi ya şolaryň owurluklaryny, edip duran jenaýatlaryny açyğa çykaryp dile getirýän öz halk watanyny, topraklaryny eýe çykjak bolan halkmy watan dönügi bar ya. Kim watan dönügi? Jogaby sizden watandaşlyk. Ýerde bir zat ýazypdyr. Newt Gugoduga diýen Newt gazy Russiýa goşulmasa satmazda kanuny haky barmy Russiýanyň diýen. Kowa sorup
Nevit kadar Rusya koşulmada satmadı. Kanun, hukuku var mı Rusya'nın? Türkmenistan'da häzirki wagtda Türkmen gazyny satyp bölen Türkmen atly, Türkmen familiýadaky türkmenler barmy? Sonra uşu ýerde. Türkmenin gazyny ol Maglevich, onsoň ol welsi türk gören bardy. Igor Makarov. Owo. Onsoň kim bar? Rus atdaky Dmitri Vasilyevich Firtash, Semen Maglevich. O Türkmenin gazyny öz gazyala ular satyp berler aýny. Rus atdaky, Rus familiýadaky adamlar. Türkmen atdaky adamlar barmy? Häzirki wagtda. Türkmen gazyny daşary döwletlere satyp berýär. Ya kampanya barmy? Türkmen kampanýasy. Hususy kampanýalar şular ya Türkmen gazyny ulanýar. Ya Türkmen gazyny ýa-ni nevitini gaýtadan işlänende alınýan önümçüligi, alınýan nemeleri daşary döwlete satyp beren kampanýa barmy? Bar bolsa aýdym gözem göreli. Mesela Türkmen bu gazy eýemi? Türkmen öz tebii gazyna eýemi diýilen sorup orta çykar şu ýerde. Ne Gurbanguly satýar diýsen Gurbanguly kim däl abi? Ütköş soru ýok şu ýerde jemläp bilersiň nerden ha? Ken beňe aýtjam nemem ýok. Segersen ki bawul sizin ýetirip bilersiň. Ýany doğa çekdirmän şu ýerde jemlesegim bolar. Oo. Bolýa watandaşlar gatnaşanyňyz üçin minnetdar emmäňizde. Şu ýerde jemläýeli. Gysgarak tutuldy bugün. Sag bolun. Geleniňiz üçin. Like koyun, paylaşın. Bizim reklam edelmerden. Demäňiz, kanalymyza abone bolun, awza bolun. Şu zatlarym biz öz nemämiz üçin keypimiz sapamyz tutan wagty çykyp aýdyp ýöremiz ok. Yani bu halkın, yani bütün jemgyýetin, bütün türkmeniň berhüýdi üçin, ertirki gün üçin, ertirki ýaşlar üçin, çagalarymyz, newerelerimiz üçin, ya şolaryň geljekki durmuşlar üçin şu zatlar edilýär, ya şu zatlar etjek bolýar. Buna da düşünmek size galýar soňra. Bunu birleri edip halky gowdurmuşa getirip bermejek belli. Saparaga jany orta goýup halky şuny getirtmemek üçin ya şuny ýaşatdyrtmamek üçin ýer suw reformasyny geçirjek boldy. Geçirmem başlady. Sonra aza galan olsa bütün Türkmenistan geçýärdi diýýärdi. Gadyryny bildiňizmi häzirki wagtda Saparagany? Ya şol işe gatnaşan adamlaryň. Ya halmaz söýülüp. Şonuň üçin düşünmemiz gerekli. Birleri özüni janyny ortağa atyp türkmenler üçin gowdurmuş getirip bermeli. Merdan Muhammedow. Gadyryny bildiňizmi? Merdan Muhammedow ki biziň kardeşimiz, kemine kardeşimiz. Öz janyny ortağa atyp şu halk üçin gowdurmuş getirip bermek üçin ya halky ertirki güni bütün Türkmenistan halkyna öz topraklaryny gazandyryp üçin janyny ortağa atdy. Birden bir çykdymy halk? Ya yakın garnaşlarından bir çykdymy? Ýok hiç kim. Eger şeýle günüňizi dowam etdirmekçi bolýan bolsaňyz, ýaşa istediňki şey diýeli başga neme ýok. Yani bunu edäýin, düşünäýin diýip ýalbar wa etdirip bolmaz merdana. Oo. Görünmez sowuşda, her bir sowuşda da esker öňe çykýar. Sowuşa. Gylsyn taýinlap bermeli, bir atyn taýinlap bermeli, bir garyn doýurup bermeli. Şonuň ýaly arka tarapynda direkt olmaly. Sowuş näme? Eskerim atdy. Şonuň ýaly görünmez sowuşda da halkam direkt olmaly da, ýani durmaly, ýerinde durmaly. Bolýa, şu ýerde jemläli, sag bolun, gelmeýäňiz.